Covid-19 global pandemiyasi mevcut alan wagty dünýäniň ähli ýurtlary öz ýylatyna mali gollawuny berýän nurunda. Haramda berdi Muhammedow dünýä jemgyýetçiligini we ýylatyny hilegärlik edip hiç kime mätäç bolmadyk. Bolgusyz bir mega guruluşlary hödürläp arlamana synanýar. Çeşmelere göre paytagtyň taksi kampaniýalaryna ulug hyzmat ulgamynyň ýöneki işgärleriniň günnelik iş kazanjynyň mailnamasyny 216 manada çenni ýokarlandyrdylar. Hakykatda mailnama resmi saýdan 205 manatlygyna galan 11 manat taksi sürücüleri taksapark müdürüne tölemäge mecbur bolýarlar. Mundan başgada taksi kampaniýasyna işlemek üçin täze 2010-njy ýyla çykan Toyota Corolla awtologyny almak üçin $1000 manat para tölemek. Haramda berdi Muhammedow diktaturasynyň korrupsiýa düzgüni öz halkynyň talançylygyny dowam etdirýär. Adan yolu atlanan